Uzağa çeken damışlykdan soň resmi Aşgabat ýurdun ilat sany barada ilkinji gezek anyk san aýtdy. Türkmen häkimetleri ýurdun ilat sanynyň 6,12 million adamdan gowrakdygyny aýdýar. Bu barada öňümizdäki dekabrda Türkmenistanyň beýtaraplyk siýasatyna bagyşlanyp Aşgabatda geçiriljek halkara massawatyň resmi web saýtyny aýdylýar. Türkmenistanyň uçdan tutma ilat ýazyby iň soňky sapar 2012-nji ýylyň dekabryna geçirildi. Ýöne Türkmen hökümeti aradan geçen 8 ýylyň dowamyna munyň netijelerini asla aýan etmän geldi. Halkara gurumlaryň hasabatlaryna da Türkmenistanyň ilatynyň sany barada dürli sanlar berilýär. BMG'nyň durmuş ykdysady meseleleri boýunça departamentiniň dünýä ilaty boýunça 2019-njy ýyl üçin çap eden hasabatynda Türkmenistanyň ilatynyň sany 5,9 million adam diýip çak edilýär. Hasabatdan ma'lum boluşuna görä bu sanlar Türkmenistanyň 1995-nji ýylda geçirilen ilat ýazynyň netijeleri esasyna taýýarlanypdyr. Ýurt içinde ynamdar bir çeşmämiziň 21-nji ýanwarda azatlyga anonim şertlerde gurrun bermegine görä 2019-njy ýylda halkara guramalaryň biri dünýäniň ilat sany boýunça geçirilýän halkara barlygyň çäklerini Türkmenistana baryp Türkmen hökümetinden ýurdun ilat sany barada resmi maglumat sorapdyr. Ýöne halkara ekspertler toporuna bu maglumatlar eli yeterli edilmedi diýip çeşme aýdýar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli azatlyk guramanyň adyny aýtmakdan saklanýar. Birleşen Ştatlaryň Merkezi Aňtow agentliginiň resmi web saýtyna görä Türkmenistanyň ilat sany 5,4 million adam töweregini. Ýöne agentligiň saýtyna bu görkeziji bilen bagly goşmaça bellik girdilipdir. Käbir çeşmeler Türkmenistanyň ilatynyň sanyny degişli eli yeterli çaklamalardan onuň 1-2 million adam töweregi azygyny aýdýar. Soňky 10 ýylyň dowamyna giň gerimli emigrasiýa sebäpli diýip Amerikan Aňtow ullugynyň web saýtyny aýdylýar. Ýatlasak maýyň aýagyny azatlygyň döwlet edaralaryna çeşmeleri Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komitetine geçirilen ýapyk barlyklara salgylanyp 2008-2018-nji ýyllar aralygynda 1,9 milliony golay Türkmenistanlynyň hemişelik esasy ýurdun daşyna emigrasiýa çykanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň netijeleri ma'lum edilen ilat ýazyby iň soňky gezek 1995-nji ýylda geçirilipdi. Şonda ýurdun çägine 4,481 million adam ýaşaýanlygy barada maglumat berilipdi. Nobatdaky uçdan tutma ilat ýazyby 2022-nji ýylda geçiriler. Şunlar Türkmenistanyň Halk Bank Döwlet Täjirçilik Bankynyň Aşgabatdaky we Mardaky şahamçylarynyň öňünde adamlaryň uly nowatlary emele geldi. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň aýtmagyna görä bu ýere üýşen adamlar daşary ýurt valyutasynda bank hasabyny açtyryp viza kartyny almaga we oňa yerli manatda pul serişdesini goýmaga synanýarlar. Halk Bankyň Atamrat Niýazow köçesiniň uwrunaky şahamçysynyň öňünde viza kart almak isleýän ýüzlerçe adam üýşüpdir. Olaryň arasynda ençeme hepde bäri nowata durup viza üçün bank hasabyny açtyryp bilmeýän adamlar hem bar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertinde söhbetdeş olan habarçy 21-nji ýanwarda gurrun berdi. Beýlep geçdik Türkmen häkimetleri 2016-njy ýylyň ýanwarynda dollaryň nagd sowdasyny ýatyrdy. Şondan bäri 1 Amerikan dollarynyň resmi kursaky bahasy 3,5 manat görnüşinde saklanýan bolsa da onuň gara bazardaky narhy 5 hisseden hem köp gymmatlap 20 manada ýetdi. Dollar çäklendirmesiniň we gymmatçylygynyň fonunda viza kartlary ýurt raýatlarynyň resmi kursan dollar satyn almagynyň ýeketäk çeşmeleriniň biri bolup durýar. Olar her aýda 1786 manada özleriniň daşary ýurt valutasyna bank hasaplaryna goýup, bu serişdäni viza kartlar arkaly daşary ýurtlarda 500 Amerikan dollary görnüşinde nagdlaşdyryp bilýärler. Aşgabatly habarçy viza kartlary berilenden soňra oňa pul goýmagyň kesse görgüdigini hem bellep, bu ýerde de ýüzlerçe adamyň nowata durandygyny aýdýar. Men viza karta pul goýmak üçin ençeme günläp banka gatnadym. Adamlar bankyň öňünde ýerden saat 5:30-da üýşüp başlaýarlar. Men 12-nji bolup nowata ýazyldym. Bank işäri her gün diňe 5 adamyň viza kartyna pul salyp bilýändigini, galanlaryň ertir gelmelidigini aýtdy. Ertesi saat 7-de bankyň şahamçysynyň öňüne bardym. Şonda men 130-njy bolup nowata ýazyldym diýip habarçy belledi. Halk Bankyň Aşgabatdaky şahamçysy nowatlaryň üýşmeginiň we näme sebäpden günde diňe 5 adamyň kabul edilmeginiň sebäpleri barada ilat köpçüligine düşündürüş bermeýär.
Adatlyk radiosynyň Mar welaýatyna habarçylarynyň biri şuňa meňdeş ýagdaýyň Halkbankyň Mardaky şahamçasynyň öňünde hem gaýtalanýandygyny aýdýar. Adamlar aýlyklaryny we pensiýalaryny wiza kartlara goýjak bolýarlar. Olaryň arasynda 3 ay bäri nowaty duran adamlar hem bar. Bank işgärleri munyň sebäplerini düşündirmeýärler diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan marly habarçy 21 ýanwarda gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçylarynyň we yerli synçylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar, ady karitlarynyň gymmatlamagy we işsizlik bilen bagly ilat arasynda wiza kartlaryna bolan talap artýar. Libap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň bazarlarynda yerli ýyladyşhanalarda ýetişdirilen hyýar pomidorlar 3-4 esse ardan bahadan satyga çykarylyp başlandy. Bu hyýaryň 1 kilogramy 3 manatdan, pomidor 3,5 manatdan satylýar. Öňelerin 1 kilogramynyň bahasy 10-12 manatdan bahalanýardy. Häzir Eýrandan import edilen 1 kilogram hyýar bolsa 15 manatdan, pomidor 20 manatdan satylýar diýip, howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan habarçy 21 ýanwarda gurrun berdi. Onuň sözüne görä bu hyýar pomidorlar welaýatyň Farap we Çärjew etraplaryndaky uly ýyladyşhanalarda ýetişdirilen gök bakça önümleridir. Lewaply habarçy duýdansyz döredilen bu ardançylygyň sebäpleri we onuň haçan içenli dowam etjekdigi barada resmi düşündirişiň ýokdugyny aýdýar. Ýönol ýyladyşhanalaryň anonim şertde maglumat beren resmilerine salgylanyp, yerli hyýar pomidorlaryň bazarlarda ardan bahadan satylmagynyň sebäplerini bularyň Russiýa we Gazagystan ýaly döwletlere satylmandygy bilen baglydygyny belleýär. Bu hyýar pomidorlar çüýräp zaýa bolmasyn diýen niýet bilen ardan bahadan satylýar. Sebäbi bu önümler Russiýa, Gazagystan ýaly ýurtlaryň standartlaryna dolu gawat gelmedi. Şol sebäpli satylmady karitlar yerli bazarlarda ardan bahadan satylýar. Türkmen ýyladyşhanalarynda hime dermanlary, azot giňden ulanylýar. Bu hasylyň köp ýöne onuň hiliniň pes bolmagyna getirýär. Daşary döwletler normadan köp hime bar önümleri satyn almaýar. Yerli bazarlarda eklenç aladasyndaky adamlaryň köpüsiniň bu hyýar pomidorlara näçe hime azot goşulandygy bilen işi ýok diýip, habarçy ýyladyşhanalaryň biriniň haritlaryň satuwyna gözegçilik edýän işäriniň sözüni tistirledi. Adatlyk radiosynyň bu aýdylanlary Lewap vilayat häkimligine, ýyladyşhanalara we türkmen standartlary baş döwlet gullugynyň Türkmenabaddaky bölümine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Soňky ýyllarda türkmen hökümeti ýurtda adyk bolçulugyny üpçün etmek, şeýle-de daşary döwletlere eksport edilýän gök bakça önümlerini artdyrmak maksady bilen ýurdun dürli künjeginde ýyladyşhanalary gurýar. Ýyladyşhanalar Gollandiýa, Ispaniýa we Daniýa ýaly ýurtlardan satyn alynan döwrewap tehnologik enjamlar bilen üpçün edilýär. Şeýle ýyladyşhanalaryň biri 5 dekabrda Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň üzümçülük daýhan birleşiginiň çäginde açyldy. Geçen ýylyň 26 iýununda bolsa ýurdun döwlet mediasy Türkmenistanyň gök bakça önümlerini eksport edýän ýurt hökmünde öz pozisiýasyny berkidýändigini aýdyp, 2019-njy ýylda 15 000 tonnadan gowrak pomidoryň we hyýaryň daşary döwletlere iwerilendigini habar berdi. Bu habarlaryň fonunda Türkmenistanyň Russiýa eksport eden pomidorynyň karantina degişli edilip, oňa garşy gadagynlygyň girdilendigi barada maglumatlar hem peýda boldy.